Salam mehribanlar. 5 yanvardan 11 yanvar aralygyndaky hepden tälenamasy bilen tanış bolun. Hamal. Bu hepdenin astrolog ýagdaýy hamallara başgalaryň kynçylyk görýän ýerine peýda gazanmak üçin mümkinçilik berýär. Bu döwürde gysga möhletli üstünlige gönükdirilen islenlik işler gowy netije berer. Aragatnaşykdan gaçydyrmaň. Söhbetlerin birini gyzykly teklip alarsyňyz. Şahsy gatnaşyklaryny hemme zat bir meňzeşdäl. Ýakyn adamyňyza sizi gyzyklandyrýan sorag bermek isleseňiz, sözleri onuň aňyna täsir etjek görnüşde saýlaň. Üstünlige bolan anyk maksadyňyz we özüňize bolan ynamyňyz hamallara öňe üstünlikli gitmäge kömek eder. Hepdeniň ahyry dieta başlamak, şeýlekem saglygy berkitmäge gönükdirilen çäreler üçin amatlydyr. Sowur. Bu hepde sowurlar öz bolşly synaga sezewar bolup bilerler. Öňkü gatnaşyklaryň netijeleri ýüze çykyp biler. Ýa-da haýsydyr bir işte öň goý berilen beperwaýlyk ýüze çykar. Ýyllar ýagdaýlara görä hereket etmegi maslahat berýär. Diňe bir meýilnama bilen çäklenmeliler. Sebäbi onu käbir ýagdaýlar sebäpli ütgötmeli bolup biler. Size kömek elini uzadan adamdan ýüze urmaň. Bu ýürekden çykýan hereket bolup, ýzyna jogaby talap etmeýär. Bu döwürde size adaty bolmadyk isleg hem dörep biler. Onu durmuşa geçirmezden öň netijelerini bahalandyryň. Eziz sowurlar. Bu hepde siziň üçin iň dogry hereket, işçiňlik üçin amatly pursata garaşmakdyr. Jowza. Bu hepde jowzalar üçin şahatlykdan we sazlaşykdan dolu bolar. Şuha gözlemem. Şu döwürde bagta ynanmak we ondan iň ýokary peýda almak zerurdyr. Uzak wagtlap alada eden meseleleri çözmek bilen bagly işler üstünlikli bolar. Ýyllar durmuşyň ähli ugurlaryny hüjüme geçmek maslahat berýär. Hereketsizlik eziz jowzalar. Siziň üçin orun ýitirmek bilen deňdir. Hepdeniň ahyryna kimdir biri siziň özüňde bolan ynamyňyzy sarsyrmaga synaşyp biler. Özüňiz bolun. Hereketlerinizi we sözleriňizi has berk bolun. Belki durmuşda haýsydyr bir tarabı ütgötmegiň wagty gelendir. Ýöne şeýle özgörtmeleri ören serasaplyk bilen ornaşdyrmaly. Seretan. Bu hepdeniň astrolog ýagdaýy seretanlaryň durmuşyny ýakymly wakalar bilen doldurar. Bu döwürde seretanlar köne bir mesele çözgü tapyp bilerler. Amatly şertler ruh belentligi we geleceğinize ynam bilen seretmäge kömek eder. Ruh belent ýagdaý ýeke ýaşaýan seretanlar hem taşlamaz. Sosial ulgamlarda gyzykly tanışlyga, sizi gyzyklandyrýan adamlaryň ünsüniň artmagyny umyt edip bolar. Maşgalaly seretanlar öýdäkiler bilen aragatnaşykda käbir dalgynlygy duýup bilerler. Olaryň sebäplerini tapmagy we olary aradan aýyrmagy ýa-da iň bolmanyny täsirini peseltmäge synaşyň. Eset. Bu hepde esetler üçin ýakymly we asuda geçer. Ýyllar boş wagtyňyzy şahsy meselelerde aýdylmadyk zatlary anyklamaga gönükdirmek maslahat berýär. Eziz esetler, siziň peýdaňyzy çözüp bilmejek soragyňyz ýok. Aragatnaşyk ýagdaýyňyza üns beriň. Şonda islenlik arzuňyzy amala aşyryp bilersiňiz. Hepdeniň ortasyna ýaltalyk duýgusy ýüze çykyp biler. Hemişe işçiň bolmak hökmanäl. Yeterlik derecede dinjalanyňyzdan soň geljekde ösürmeli gyzykly pikirler dörep biler. Olary bellek goýmak maslahat berilýär. Sünbüle. Bu hepde sünbüleler durmuşyna täzelikleri batyrgaýlyk bilen ornaşdyryp bilerler. Täze işlerde özüňizi synak görmek, täze hobby öwrenmek, saç stilini ütgötmek ýa-da gereksiz zatlardan diýmek bolýar. Mala meselelerini eziz sünbüleler. Ýyllar serasaply bolmagy maslahat berýär. Ören zerurlyk bolmasa, uly satyn alşlary we beýleki çykdaýjylary inniki hepde geçirmek has ýerliklidir. Hepdeniň ikinji ýarymyna sünbüleleriň aragatnaşyk ukyby ýokarlanar. Hatda iň jedelçi adama da öz garaýşyňyzy kabul etdirip bilersiňiz. Ruhy hal ýagdaýyňyz ýokary bolar. Güýjüňiz artar. Dinç günleri fiziki maşglar we ziýanly enliklerden el çekmek üçin ören amatly pursatdyr. Mizan. Hepdeniň başyna beýlekler üçin özüňiziň gyzyklanma döretmeýänligiňizi duýup bilersiňiz. Belki de bu hakykatdan hem şeýledir. Emma alad etmegiň zerurlygy ýok. Wagtyň geçmegi bilen siz ýene-de meşgullygyňyzy dikeldersiňiz. Ýyllar bu döwürde mizanlaryň möhüm bir soraga jogap alyp biljekdigini görkezýär. Eger ol garaşanyňyz ýaly bolmasa-da, azyjyk tagalla bilen ýagdaý düzeltmek mümkin. Hepdeniň ikinji ýarymyna şahsy durmuş birinji orna çykar. Maşgalada ýagdaý bir näme dartgynly bolup biler.
Emma bu dawa etmek üçin sebäp däldir. Has köp sabırlyk we ýollaşyňyza üns bermek düşüşmezligiň öňüne almagy kömek eder. Dinç günleri uzak wagt bäri ýa-da süýşürilen işi başlamak peýdaly bolar. Belki de gurrun öz-özüňi ösdürmek ýa-da sizi gyzyklandyrýan edebiýaty okamak hakdadyr. Akrap. Bu hepde akraplar tarapyndan saýlanan uğrun netijeligini görkezer. Haýsydyr bir prosesi düzeltmeli bolsaňyz da bu siziň üstünlikleriňize täsir etmez. Şatlykly ruhy hal ýagdaýyňyz ýakyn adamlar bilen gatnaşyklary gowy täsir eder. Ýyldızlar kimdir biriniň meselelerini çözmekde kömek edip biljekdigine ýa-da ýakymly sowgat bilen geň galyp biljekdigine aýdýar. Bu hepdäniň ortasynda ýeki ýaşaýan akraplar üçin möhüm duşuk bolup biler. Gowus. Bu hepde gowuslar üçin energiýa ören köp bolar. Ýöne ony nädogry ugra gönükdirmek howpy bar. Durmuşa gowy düşünýän adamlar bilen esasanam söýgü meselelerini has köp maslahatlaşyň. Häzirki astrolog ýagdaýda gowuslaryň her biri şahsy bagty tapmak üçin ähli mümkinçilikleri eýdir. Üstünlük özüni gaty görkezmek halamayan adamlar halaýar. Kepdäniň ahyryna islenik aragatnaşyklary mümkin bolýança azaltmak peýdaly bolar. Kitap okumak we aňyzy ösdürýän gepleşiklere tomaşa etmek has uly peýda getirer. Jedi. Bu hepde jedileriň inanyrmak ukyby öwga münasipdir. Sözleş ustaatlygyňyzy yerlikli ulanyň we häzirki işlerde bir näme çalasynlyk görkezin. Ýyldızlar jedilere has giň pikirlenmek maslahat berýär. Haýsydyr bir pikir bir näme kütökýaly görünen ýagdaýynda da ondan doly ýüze urmagy howlukmaň. Şeýle pikirleri ýadyňyzda saklap goýun. Hepdäniň ortasyndan başlap, jedileriň durmuşdaky ileri tutýan uğurlary az-kem üýtkär. Isleseňiz hem, islemeseňiz hem şahsy gatnaşyklar birinji orna çykar. Aýdylmadyk zatlar we düşünşmezlikler ýüze çykyp biler. Şeýle de bolsa, dawa dören ýagdaýynda da ol uzak dowam etmez. Eziz jediler, bu döwürde daşky rahatlygy we sowukkanlygy görkezmek ören möhümdir. Dalu. Bu hepde daluwlary ünsüni uzak möhletli maksatlary gönükdirmek maslahat berilýär. Öňüňizde bir näçe gyssagly mesele peýda bolar. Olary çözeňizde tejribeňizde, içki duýguňyzda da dayanmagy unutmaň. Ruhy hal ýagdaýyňyz we özüňizde bolan ynamyňyz bu döwri ahyry bilen geçirmäge kömek eder. Zerur bolanny ýakyn adamlaryň gollawyna beli baglap bilersiňiz. Hepdäniň ahyryna bagyt daluwlary gülüp bakar. Durmuş taýdan möhüm soragy bermek. Kimdir biriniň gollawyny soramak, bergidary özüňizi ýatlatmak ýa-da peýdaly garz üçin banka ýüz tutmak üçin iň amatly wagt. Dinç günlerine bolsa, ýyldızlar romantik ýagdaýlary wada berýär. Özüňize ýapylmaň we duýgularyňyzy saklamaga sinenşmaň. Hut. Bu hepdäniň ýagdaýlary hutlarda az-açyk bulaşyklyk döredir. Hutlary täze goňşular ýa-da dostlaryň biri bilen aragatnaşykda bolanyny içki alady duýup bilerler. Öý işlerine hem howlukmak maslahat berilmeýär. Bu hepdäniň astrolog ýagdaýy öý hojalykda ownyk şikesleriň mümkindigini aýdýar. Şoň üçin serasaplygy elden bermäň. Şeýle hem durmuş energiýaňyzyň derejesine üns bermeli. Eziz hutlar, kä wagt beden dikeltmek üçin gyssagly işlerden ýüze urmak gerek bolýar. Özüňizi aýratyn gowurýan zatlaryňyz bilen gurşasaňyz energiýaňyz artar. Ine mähribanlar, şu hepde boýunça ýyldızlaryň berýän maslahaty şeýlere täleýnamaňyza näme ýazylsa da täleýinize iň gowsy bolsun. Hoş, sag bolun.